Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 20-nji maýy. Ada Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigini sorawlar, jogaplar, täzelikler diýip atlandyrdym. Bilşiňiz ýaly hemem ýaňy ýakynda oglan edişimiz ýaly. Soňky täzeliklerden biri inha şu maýy aýynyň 21-inden başlap 25-e aralygyna biz ýörüýte bir halkara derejesinde ýollar açylsyn mowdugy aslynda ýörüýte bir çäräni oglan etdik. Bu çäräň inisiatory bolubam daşary ýurtlarda iş alyp barýan, hususan Türkiýede iş alyp barýan Türkmenistanyň Ýaşlar Hereketi adly guramasy boldy. Şol Ýaşlar Hereketiniň öňe süren ideýasyna görä birine şu mowdugyň aslynda ýa kaýdyşym ýaly halkara derejesinde bir çäräni ýoly goýmaly diýip karar etdik. Bu barada biz ýörüýte inha bildirişler bilenem çykyş etdik ýa ýakynda. Indi bu maksady näme barat hem nähili ýol bilen bir amal aşyrýar. Şu geçenki ýepleşigimde de men belläp geçişim ýaly. Edil häzirki wagt inha Aşgabat şäheriniň düýbüniň tutulmagynyň 140 ýyllygynyň dawara edilýän döwründe hemem şoň bosagosyna bütün halkara jemgyýetçiliginiň, dünýä jemgyýetçiliginiň şu Türkmenistandaky problemalary hemem şol zanda Türkmenistanyň raýatlarynyň şugun gün başdan geçirýän köp sanly problemalaryna ünsüni çekmek üçin biz ýollar açylsyn hashtag aslynda ýagny mowdugy aslynda ýörüýte video çykyşlary goýmaklyga çagyryş etdik. Çagyryş edýär şonu. Şol video çykyşlary biziň raýatlarymyz dünýäniň haýsy günjeginde ýaşaýanlygyna garamazdan gysgaçyk görnüşde ýazga alyp şonda da ýollarynyň bilýän islendik problemasyny gowlap haýsydyr bir ýekeje problemany alyp bilerler ýa birnäçe problemany gowlap ýöne gysgaçyk görnüşde video alyp onda da öz ýüzlerini görkezmän bilerler, görkezmän bilerler. Ýöne şol video ýazgyda ödem islendik dilde, haýsy dilde gürläp bilýän bolsalar islendik dilde şo videony alyp şonu hökman şo problemalary gowlamaly. Öz başyňyzdan geçirýän problemaňyz bolsun ýa-da Türkmenistanyň islendik bir raýatynyň başyndan geçirýän, raýatlarynyň başyndan geçirýän problemalary gowlap şo video ýazgynam sosial ulgamlaryň islendiginde ýa-da köp sanly haýsydyr, haýsyna siziň eliňiz ýetýän bolsa haýsyna siz siziň sahypaňyz bar bolsa ýogam bolsa şo taýda sahypa açyp şolary goýmaklyga biz çagyrýar. Buňa maksady şol tutuş dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni şo Türkmenistanyňky indi şugun kugun biziň başdan geçirýän Türkmenistanyň içinde hem Türkmenistanyň daşynda Türkmenistanyň häkimetleriniň alyp barýan syýasaty bilen baglanyşykly biziň başymyza inen kuppotlary dünýä äşär etmek. Şoňa tutuş dünýä jemgyýetçiliginiň, halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmek. Şoň üçin gaýrat ediňde indi şu eýýän başlanan çäre goşulyň. Gaýrat ediňde bir gysgaçyk bir video çekiň. Oň uzunlygy bir mende bolsa hatam gowy näçe gysga bolsa şonça gowy. Ýöne şonda şo gysgaçyk wagtyň dowamynda şo esasy möhüm problemalary gowlaň. Bir problemalaryň, iki problemalaryň pasport bilen baglanşykly bolsun, ýurda dolanyp barmak, adamlaryň hukuklarynyň baskylanmagy, eklenç problemasy, ýurtdan pul çykarmak meselesi, ýurda girip çykmak meselesi, türmelerdäki tutsaglaryň ýagdaýy bilen baglanşykly meseleler. Umumyň köp sanly meselelerin haýsydyr birini alyň ýa birnäçe tane alyň ýöne gysgaçyk bir video çekip onda da ýüzüňizi görkezmän bilersiňiz, görkezmän bilersiňiz ýöne şolar ýaly videony gaýrat ediňde sosial ulgamlarda eýýämden goýup başlaň. Şonda da öňkü aýdyşymyz ýaly şol goýjak videoňyzyň mowdugy ine şolar ýaly hashtag aslynda bolmaly. Şol siziň videoňyzda hökman şolar ýaly at bolmaly. Ýagny birinji varianty şolar ýaly hashtag belgesini goýýaňyz gözlenejik belgesine ýollar açylsyn. Ýani ýöne türkmeniň ç harpyny ýa y harpyny ulanman diňe latin harplaryna variantyny ulanyň. Şonda ýazmagan zat bolýar islendik dildäki ýa-ni gürleýän adamlar üçin şolar ýaly ine birinji varianty ýollar açylsyn bolmaly. Ikinji varianty ýene de gözlenejik edip ingliz dilini open the flights bilen şo ýollar açylsyn o diýmek bolýar. Üçüncü variantym ors dilini olam şolar ýaly gözlenejik goýýaňyzda ideýanlarym открыть дорогу diýip ýazýaňyz. Ine şolar ýaly hashtagleri öz şol ýanky ýazga aljak videoňyzyň aşagyna goýuň ýa-da şoňa at hökmünde goýuň da şonam sosial ulgamlaryň haýsydyr birine ýa-da birnäçesinde ýerleşdiriň. Öz adyňyzy görkezmek hökman ýa-da sesiňizden büýtüp bilersiňiz ýöne şu çäre gaýrat ediňde gatnaşyň.
Häzir Kuwait Türkmenistana daşary ýurtlaryň resmiýetleriniň häzir Kuwait barýan döwründe edilşok bayramçylyga gabatlap barýan döwründe şu çäräni ýola goýmaklyk gaty möhümdäd. Ne şu wagt şeýle bir möhüm pursat, şundan biz peýdalanmaly. Şoň üçin men ýene-de bir gedek näsede şunu ýatlatmagy makul bildim. Indi käbir ýerleşlenmeden watandaşlarymyzdan gelen gelip goşan käbir soraglara jogap bermek hem käbir ýerleşlenmeden ýazan öz pikirlerini nänem bir bölekler okap bermekçi. Ondan soňky käbir täzereklere geçer. Indi soraglardan birin bilişiňiz ýaly ýaňy ýakynda şo birine opozisiýa özara belli bir toporlaryny, belli bir platformalarynyň özara birleşendigi barada beýan etdik. Şo birleşmek prosesi häzir hem dowam edip gidip otyr. Oňa islendik platforma wekilleri ýa-ni ýolbaşçylar gelip goşulyp bilerler. Oň gapasy açyk. Opozisiýa şo birleşen ýa-ni toporlan biz Türkmenistanyň demokratik geňeşi diýip atlandyrdyk. Bu barada da biz ýörüýte beýan edipdik. Indi şoň bosa-bosunda bir ýakymsyz bir waka boldy, ona ahil waka boldy. Ýa-ni şoň döredenmiz, oglan edenmizden soň ben şu çaka çenni indi ýaňy ýakyna çenni öz ýüregime anyp gelen hem ýakyna hyzmatdaşlyk edip gelen bir adamdan biri men tesimi geldiğinde bilen ýazyp alyp öz kanalyna goýupdyr da, öz gepleşiginde. Hususan men şu adyn şol ýüregşen Glyjyň gurrun edýän şolana biz ýaňky geňeşi döretdik, Birleşen Türkmen ýaňky guramasyny döretdik diýip oglan edenmizden soň şoň ýanam ýaňky men şoň bilen özara gurrundaşlyk geçiremde şonda men bir bolon käbir ýakymsyz zat barada şoňa gurrun berdim. Şo geňeşi döretmek bilen baglanşyk bolan bir ýakymsyz zat barada şoňa öz ýüregimi açdym bolyn. Olam şo mikrofonu açyp ýatyp dur eken. O taýda da olam o waka näme bilen baglanşykdy? Men şo taýda şo geňeşi döredimizde Akym Muhammed Weltapar ýagny şo jurnalist ýazgy Akym Weltapar bilen belli bir konfliktde girdim bir waka üstünde. Olam ne adamlaryň arasynda bolýan zat. Onuň soňam şoň ýanam men şo ýankry uşan Glyjy bilen telefon arkaly habarlaşamda. Ol şo geňeş barada sorady. O geňeşiň işi bilen gyzyklanan boldy. Menem şonda şolar ýaly bir waka boldy diýip ýüregimi dökdüm. Şonda da gatyragam diýdim. Akol tapar barada öz pikirimi aýtdym. Hem birazjyk gatyrak diýmese zatlarym diýdim da. Olam şonda ýazyp alypdyr da. Uşan ýazyp alýan soňam ýany bilenem şol Akol tapar kimdiň aramyda boljak bolýan ýaly edibem hereket edip şo ýazgynam geldiňlik bilen ýazyp alan ýazgysynam goýupdyr öz kanalyna. Ondan şondan soň käbir dinleýijilerimiz maňa hat ýazypdyr, e-mail arkaly bir iki tane hat gelip goşdy. Şo konflikt nähil çözüldi, nähil boldy, siz çözülüşdiňizmi, ýa-ni ýaraşdyňyzmy Akol tapar bilen diýilen ýaly soraglar berdiler. Men şu taýda şondan birazjyk açyklaşdyrjak bolýan. Hawa men desine ötünç soradym, Akol tapara jaň etdim-de ötünç soradym. Men diýdim, sen barada bir özara gurrun döşlükde, şunu ýaly şular ýaly uşan Glyjy bilen bolan gurrun döşlükde diýdim. Gatyrgany birak, gatyrak diýdim. Ýöne ol özara gurrun döşlükdi, onu men şunu ýetir, ýa şunu ýazyp alla goý diýip aýdylan zat däl, her özara gurrun döşlükde bolup bilýän zat. O men hakykatdan hem senden gaty gördüm diýdim şo pursat, şol konkret bolan wakanam aýtdym. Men onu öň ýany özüne de aýdypdym. Şondan gaty görendigim şo waka barada. Onu nimen ýöne tek bir dörjelä oturjak däl, nähili waka bolanyny barada. Ýöne şondan soň men desine ötünç soradym şol ýaňky ýazgy goýulan wadyna dinlediňmi diýdim, dinlemedik gördüm, özüňem dinläp gördi, özüň bahaňy özüň ber diýdim. Hada diýdim men ötünçden soraýan diýdim. Ýöne diýdim, bular ýalylar gaýdyp bolmaz diýdim. Bagyşlap bilseň bagyşla, bagyşlap bilmeseň hem öz işiň diýdim. Ýöne diýdim şu bolan zat ýa-ni birleşen opozisiýamyzyň işine täsirini ýetirmeliler. Bir ikimiziň öz aramyzdaky konflikt diýdim. Onu diýdim birleşen opozisiýaň ýa-ni derejesine ýetirme, oňa täsirini ýetirjek bolup etdiler şunu diýdim. Şo ýa-ni opozisiýan ýa-ni birleşen opozisiýan dargatjak bolup edilen zat diýdim. Şoňa da düşündiýdim. Şoň üçin şu ikimiziň aramyzdaky zat diýdim, şu ikimiziň aramyzda da galtyn diýdim. Eger bagyşlap bilseň bagyşlaýyn, hemen ötünçün soraýan, ondan hemen efirimde de aýdaryn diýdim. Ine şu adam men şonu çykyp Akol taparyň öňünde, Muhammed Weltaparyň öňünde şol aýdan gat haýrym tözlem üçin ýene bir gedek ötünç soraýan. Ýöne
şu bolondat bir opozisiýa birleşme prosesine täsirini ýetirmeli däl. Men şoň üçin Ak Muhammetten Akgol tapardanam haýyş edýän. Şuny inni hasam ýitileşdirjek bolup durman. Bagşlap bilseň bagşlamaly, bagşlap bilmeseň hem öz araňda goýmaly ýöne onu inni birleşen Türkmen opozisiýasynyň içinde buny bir çuňlaşdyryp zat edip durjak bolmaly. Ana şoň üçin men ýene-de şolary ýaly bir açyklaşdyrma berýän. Biz öz aramyzda maslahat etdik. Geňeşiň öz içinde de bu maslahat edildi. Köpçülikden şo taýdan ötünjem soruldy. Belli bir ýanky karara da gelindi. Indi näme diýjek bolsak biz adamdan özi ýüzüne diýýäs. Şöyle bolýan bolsa şo taýda söýdýäs, şöyle bolmaýan bolsa başga ýerde bular ýaly meseleni gozgap duramdyk. Gozgulaýanda da hiç bir adamyň öz ara gurrundaşlygy ýazyp alyp, ondan bir bolsa ondan goýmaga haky ýok. Onu adamlar bilmeli. Ine şu mesele umumyň şolary ýaly ýagdaýda. Inni ýene käbir sora näme degişli boldy? Ýa-ni 2-3 gün mundan oňdan ýa-ni türkmenliň arasynda ýakaty gaýşly, ýakaty sanalýan Şatlyk Şeýhiýew diýip bir provokatorymyz bar. Hemme opozisiýa aktivistleriniň işlerine burunly sokup beren, şolar barada öz kanalyna ýygy derli, töhmet atyjy, şyltak atyjy video rolikler ýasak gelýän. Şo inha özünden blogger diýip atlandyrýan bir şahsiýetimiz bar, Şatlyk Şeýhiýew diýip. Şo barada da ýaňyakynly Türkiýeli bir biznesmen şonuň özünden pul alyp şu Türkmenistandan telefon berjek diýip, iPhone berjek diýip on sözünde durmanam. Pulunu ýygyna gaýtarman, şeýdip özüni aldanlygy barada, şo Türkiýeli bir biznesmen ýygy derli çykyş edip gelýär öz kanalyna. Şoň bilen baglanşyklam Şatlyk özüni aklamak üçin şu meselede özüniň hem şol adam barada, hem şol adamyň inha biznes partneri bolan özüniň gaýnynysy Aýna diýen bir aýal bilenim edýän işleri barada köp zatlar bilýänligini aýdyp maňa çykdy. Şatlyk özü maňa çykdy. Şol adamdan özüniň hem arafda däldigini aýtdy. Sebäbi şol adamdan käbir daşary ýurtlardaky käbirler köp raýatlaryň şahsy maglumatlaryny özüne ýetirip duranlygy barada maňa habar etdi. Şu arada da özüniň pikirini aýdyp biljekdigini, subutnamalar bilen çykyş etjekdigini aýtdy. Men hem onu çağırdım. Bile turp gepleşdik. 2 gün mundan ol. Şuňa nägilerini bildiren adamlar boldy. Umumyň Şatlyk Şeýhiýewiň ýigrenilmegi düşnükli zat. Sebäbi ol adamyň baran ýerinde hökman ýanky birinciden goktur ýa, ikinciden söýgünç bar, adamy kemsitmeklik bar. Onuň adamlar barada maglumat toplajak bolmak tendensiýeti bar. Bu adam kimdir şu öz adyny gizläp adyp çykyş edip beren adamlar barada şu maglumat alyp bilse aljak bolýar. O maglumaty bir ödem gizläp oturanok. Şu maglumaty ýürüýte, şol adamdan ýüzüni açmak üçin, şol adamlara soň ertek gün ziýan ýetirmek üçin edýänligini gizlänok. Anda hatda geçenki çykyşynda da aýdyp otyra. Şol ana dokument düzetmek bilen meşguldan, ýani şu türk biznesmeni hem şoň partner ýanky biznes partner Aýna diýilen aýalyň ýa men maglumat alamdy, men şol adamlar barada dassiýe toplaýan ýa. Dassiýe toplaýan diýmek şu özlerini gizläp aktivistler ýa opozisiýon iş alyp barýan, ýa insan hukuklaryny goramak boýunça iş alyp barýan adamlar barada şolar barada şahsy maglumatlar toplap ýetirmeli, ýerine ýetirýän ýa. Özüňiz pikir edip beriň şu Şatlyk diýilen adamyň şo maglumatlary nirik ýetirýänligini. Elbetde ol şu Türkmenistanyň gildiň gulluklarına ýa hukuklyk gulluklarına ýetirýär. Onam näme maksat bilen ýetirýär? Şu Türkmenistanyň bähwidi üçinmi, Türkmenistanyň halkynyň bähwidi üçinmi? Ýa-da şu raýatlaryň başyna ertek gün agyr hukuklar getirmek üçinmi? Elbetde şol raýatlara ertek gün adary berdirmek üçin edýär şonu. Ol raýatlaryň köpüsi kimler bilen gydyklanýar Şatlyk? Elbetde şol opozisiýon iş alyp barýan adamlar bilen gydyklanýar. Adamlaryň hukuklary bilen baglanşykly meseleleri gozlaýan adamlar barada maglumatlary ýygnýar. Ol aktivistler näme ýurda garşy iş alyp barýarmy? Näme ol aktivistler näme döwletiň binýadyna bir urup ýa ziýan etjek bolýan adamlarmy? Elbetde olar ýaly adamlar diýil. Gaýta şu ýurdun döwletiň ýagdaýyny gowlandyrjak bolýan adamlar kanunyň hukuklarynyň gorulmak üçin alat edýän adamlar. Aglar. Ana şolar ýaly adamlar barda bu maglumat toplap aňryk berip otýar.
Inni men näme üçin şular ýaly adam bilen söhbetdeşlik geçirdim, mene geçen pomsam geçirdim. Ine şu edegen men şol öýde hödürledi, bolýum men höwes bilen kabul etdim. Näme üçin? Sebäbi şular ýaly söhbetdeşliklerde şol adam her näçe şo diktator rejimiň tarapdary boluversin. Şol adam her näçe adamlara ýamanlyk ediversin. Ýöne biz şular ýaly adamlara çagyryp şolaňam näme üçin şey diýenliklaryny düşünjek bolmaly. Şular ýaly adamlar az däl, ýugurdyň içinde, ýugurdyň daşynda da az däl. Ine men jurnalist hökmünde şular ýaly adamlar bilen söhbetdeşlik geçirmekligi ören zerur diýip atap. Yani bu diňe men pozisiýam däl, dünýäň ähli jurnalistleriniň bir ýerde sähel söz azatlygy bolan ýugurt bagwalda ýa jemgyýet bagwalda şo taýyrynyň jurnalistleri şular ýaly söhbetdeşlikleri hökman geçirýärler. Hatda adam öldüren, köpçüliklerin adam öldüren manyaklar bilen hem söhbetdeşlik geçirip şoň psihologiýasyna düşünjek bolýarlar. Şolar ýaly adamlar bilen söhbetdeşlik geçirmegiň maksady näme? Şol adamlaryň psihologiýasyny açyk görkezmek. Şolar nämeden uğralýarlar? Şolar nähil düşünje bilen ýaşaýarlar? Näme üçin jemgyýetde şolar ýaly adamlar bar? Şolar öz hereketlerini näme bilen delillendirýärler? Biz şolary düşünmelimi? Ya ýöne üstüne atanak çeka etdiň, ay bular haramzada, ho bular bilen söhbetdeşlik geçirmäge de münasip ol adamlar diýmelimi? Ýok, beýdiýmeller. Ol jemgyýetiň öz problemasynyň bir bölegi. Ol jemgyýetimiň belli bir bölegine kategoriýada degişli adamlaryň bir topary bular. Ýeka iki adam däl olar, o köplük olar ýaly adamlar. Käbirine mümkinçilik bar şolar ýaly bir haramzada bir zorlar garanti hapy işler bilen meşgullanmagy mümkinçilik bolan soň özlerini görkezýärler. Käbirlerine tek mümkinçilik ýok, ýani şolara tähel mümkinçilik berseň, şolaram şolar ýaly hapy işler bilen, bundan beter işler bilen meşgullanjaklar bar. Biz şolaryň psihikasyna düşünmeli. Näme üçin ine şu görüp oturan zatlamada garamadan şatlyk şyhy diýilen ýaly adamlar näme üçin şonu da şu hökümetiň alyp barýan syýasatyny aklajak bolýar. Näme üçin göze dürtülip duran problemleri görmedik bolýar. Näme üçin şu diktatoryň ýüzüne aklajak bolýar. Şu hakykatdan hem watany töýüp edýärmi? Ya şu hakykatdan hem şu watany töýjülik diýilen düşünjeniň özi şolar ýaly zada esaslanýarmy? Belki onun öz logikasy bardyr. Ol hakykatdan hem belki ananýandyr. Men ine şey diýip watany töýmeli. Men ine şey diýip subut etmeli öz watanymy, döwletimi, halkymy söýýändigimi diýip şey diýip ol hakykatdan hem şunu bilen düşünýändir. Şu datlary analiz bermek üçin biz hökman şolar ýaly adamlar bilen içkin söhbetdeşlik geçirmeli. Kimdir bir ýerine yaramaýan bolsa dinlemänem biler. Ýöne bu jurnalistikaň prinsipi nämeden barat? Islendiň adama söz bermeli. Ine men şu arada bir masal getireyim. Men Azatlyk radiosyna işleýän döwrümde maňa biri iýdiglerini jaň edip bir ýakyn tanışlamyň bir men onu adyny aýdyp oturjak däl. Iýdiglerini maňa jaň edip sen näme üçin şo planyň kesini berýän? Sen näme üçin şo plandan interwiu alýan şo Azatlyk radiosy üçin diýip. Sebäbi men aýdym näme üçin almalylar, näme üçin kesini bermeliler diýsem, o diýe ol plan hili jenaýet edipdir diýe. Şoňam şo eden jenaýeti barada da arzam edilen diýe. Polisiýa, prokuratura arzam edilen diýe. Bolýa men aýdýan, şoňa arzam edipdirler. Suud edilipdirmi diýän, indi şo günäsi suud edilipdirmi, boýnuna goýulypdyrmy diýän ol ýok diýe. Onda diýen näme üçin ol adamy sen eýýäm jenaýetçi hasaplap eýýäm ondan interwiu almalylar diýip durýan näme üçin olar ýaly gadagançylyk ýerjek bolýan. Oňam haky bardyr diýen bir islendik zatlara da öz pikirini aýtmak. Ýok diýe ol adam hapa adam sen şo kesini berme diýip näçe wagtlap maňa batyş görkezip geldi daşyndan özüni şol adam. Men niýe demokrat diýip hasaplaýar. Özüm men niýe söz azatlygynyň tarapdary diýip hasaplaýar. Ýöne diýene şu adamdan sesi çykmaly diýip oň elinde öz spesigi bar. Sanawy bar. Kim sesini bermeli, kimin sesini bermeli. Ahir soň men şundan ýadam soň şol adamyň batyşyndan men aýtdym iň soňunda. Ýadynda da bar da ýadynda bolmasa ýene bir gedek ýa şoňa beren jogabymy men aýtdym. Şu anda diýdim şol adamyň günäsi diýdim suud edilmeýändir diýdim. Bar aýdal diýdim şol adamyň şol adama ýönkelýän şo günä suud edilipdir. Suud tarapyndan hem prokuraturadan suudam hökümem çykarypdyr. Türmäde basypdyrlar diýdi. Indi şol adam şo türmäň içinden telefon alýan maňa mobil telefonda jaň edýärdi. Allamrat men hemen şu zatlar barada bunu Türkmenistan bilen baglanşyk şu mesele barada men pikirimi aýdym gelýär. Men pikirimi allysa diýdim. Men şonu da şoň pikirini aljak diýdim. Näme üçin şu hatda jenaýetçam bolsa, ýöne şu mesele barada, şol adamdan problemasy barada, meselesi barada gurrun etmekçi, şoň öz pikirini aýtmak isleýän bolsa,
Şoňa öz pikirini aýtmaga, şo jinayetçiňe öz pikirini aýtmaga haky bar diýdim. Hiç bir kanunda ýok diýdim. Hiç bir demokratik düzgünne jinayetçi öz pikirini aýtmaga haky ýok diýilen düzgün ýok. O nähili onda demokratiýa bolýar? Plan jinayet edipdir, onuň netijesini tem etmeli. Ýok, şo jinayetçiň öz pikirini aýtmaga haky bar. Ýöne şo jinayetçiň aýdan pikirini kabul edip etmerlik eýam ol adamdan öýdi işi, dinleýijiniň öýdi işi. Belki şoň pikirinden, şoň pikirinden peýdalyk tapjak adam bardyr dinleýijiniň içinde. Näme jinayetçiliň içinde de her ýyly güýçli kelleli adamlar amma, geniler amma, alymlar amma jinayet eden adamlaryň içinde. Ýöne şolaryň içinde peýdaly pikir aýdyp bilýän adamlar amma, o jinayet edipdir bir ýerde. Ýöne kärdatda olaň kellesi gowy işleýär. Hatda peýdaly pikirleri aýdyp adamlara kömek edip bilýär, oturan ýerinden pikir aýdyp. Mysal üçin aýdýanlar. Näme üçin şol adamlara pikir aýtmaga ýol beremiz? Ondan soň şoň pikirini dinläp, sen kabul etjekmi, etmejekmi, şoň aýdýan zadyny ulanjakmy, öz durmuşynda ulanmajakmy, ol ýam adamdan öýdi işi. Ana şoňa demokratiýa diýilýär. Men şoň üçin ýanky adama aýtdym. Özüň demokratik gelýän ol şu günden beýle sen öz adyň demokratiýa nemeň aýyr diýdim. Men demokratiýany düşünjäm. Men demokratiýa, hen hakyky diktator diýdim oňa. Ine men diýdim özümiň demokratiýamy suwd edip oturýan. Men üçin tapawut ýok diýdim. Kim şol jinayetçi pikirini aýtjak diýen bolýar. Şol pikir aýtmaga men özüme garta men ýol berjek diýdim pikir aýtmaga. Şahatlyk şeýhih diýilýän adamam her näçe haramzada adamam bolsa, şoňa pikirini biz dinläp görmek. Näme şu şeýle hereket edýär? Şoň üstüne ýöne atanak çekip ýa-da alyp bir ýarlyk asyp boýunda şu şahatlyk şeýhih diýilýän da haramzada şoň sesini bermeli, ýalyp şoňa ýarlyk takmagy biziň hakymyz ýok. Sesini tem etdirmek üçin. Şoňa düşünün adamlar. Ondan jurnalistika öz wezipesi bar. Jurnalistika ýigrençden uğralmalar. Jurnalistika başarsa ýanky bir tarap bolmaly. Erwet adamam şo taýda pikirini aýdasy gelýär, aýdy bermeli. Bu adamam aýdasy gelýär, aýdy bermeli. Ýöne gowy erwetme, onu men kesitleýär. Jurnalist onu kesitlemelär. Jurnalist her ýyl sora berip biler. Her ýyl kyn soraglary berip biler. Adamy kyn ýagdaýda da talyp biler. Onam näme üçin etmeli? Şol adamyň psihikasyny açyk görkezmek üçin. Şo adamyň şahsiýetini açyk görkezmek üçin. Şol adamyň öz dünýä garaýyşyny ýüze çykarmak üçin etmeli. Şoň üçin şoňa dogry düşünin. Ondan soň ýene bir ýazypdyr ha adyny Elmi 6 diýip atlandyrypdyr. Ol hakykat dälligi düşünükli kommentariýalaryň birine ýazdy. Şo şahatlyk bilen geçirilen töhfetleşigiň aşagynda Allah'ım Rabbiya senin berýän soragyň nähili diýär. Ya da Allah'ın öz günäsimi diýip soraýan. Bu söýdüň gaty erwet bolupdyr diýär. Ýadyňyzda bolsa men şo şahatlyga sora beremde. Şo şahatlyk ýöne şo problema ýok ýaly edip görkezjek bolupdyr da ýurtda. Onuň men onuň boýundan goýdum problemalar bardygyny. Indi şo problemalar kimiň günäsi bilen ýüze çykýar diýdim. Hökümetiň alyp barýan siýasaty bilen baglanşykly ýüze çykýar da aglama problema. Ona men şo taýda şo sora berdim. Şu problemalar diýdim, onda kimiň günäsi bilen ýüze çykýar? Hökümetiň günäsi bilenmi? Ýa Allah'ın günäsi bilenmi? Ýa da raýatlaryň öz günäsi bilen ýüze çykýarmy diýip sora berdim. Mol şonu bir gaty görüpdir. Welem dinardygam görünüp durda. Sen näme şunu Allah ýa da Allah'ın öz günäsimi diýip soraýan? Beýle diýip küfür gepläpsiň diýär da. Şol hamala Allah'da günä bolup bilmez. Allah ol hemme zatdan ýokarydyr. Allah kemçiliksizdir. Sen onuň boýunda günä dakjak bolýan diýilen ýaly bir iýgenme wada şu taýda. Men ol adamyň duýgusyna düşünýän ýöne bu taýda da ýene söz azatlygynyň öňüni aljak bolmak ýaly bir tendensiýa bar. Ýanky kategoriýa we Allah ýalňyşyp bilýän okmy, o temany gatagan etmäge hiç kimiň haky ýok. Şo temada hökman aralyp maslahatlaşylmaly temalar, filosofik temalaryň biri. O temany sufistler öz döwründe, musulman dinine degişli sufistler öz döwründe içine görünipdirler. Allah ýalňyşyp bilýän mysal üçin. Allah diýilýän öz adyň özi ýalňyşyp bilýänmi mysal üçin. Oňa her hili filosofiýada da Allah diýilen düşünje bar, ýöne Hudaý diýilen düşünje bar. Ýöne olar onu absolut diýip alýarlar, ýa başga hili sözler bilen alýarlar, Hudaý diýmeselerem. Ýöne şol alymda da absolut diýen, filosofiýada absolut diýilen düşünjeň özi iň ýokarky kämil zat. Absolut demek ýa atnasytyllerle atnasytylyň garşylygy bolýar. Atnasytyl ol üýtdäp durýan zat. Atnasytylyge ýalňyşlyga maksut bolup bilýär, bikämillige maksut bolup bilýär. Emma absolut diýilýän zat ol iň ýokary kämillik diýmeklik bolýar da.
iň ýokary doğruluk, iň ýokary kämillik, kämilligiň ýokary derejesi. Indi eger hakykatdanam Hudaý ýalňyşmaýan bolsa, onda ýanky men soragym bar. Diýmek şu bolýan zatlar Hudaýyň ýalňyşlygy bilen bolanok, hökümetiň ýalňyşlygy ýa-da adamdan ýalňyşlygy bolýar. Men onu şatlyga şonu ýetirjek bolýar. Indi eger adamdan ýalňyşy bolsa, onda görkezsin şatlyk. Men onu şoňa da garaşdym. Adamdan ýalňyşy bolsa görkezsin. Nirde adamlar ýalňyşy? Adamlardyň esasen biziň halkymyz näme ýalňyşy? Şu Türkmenistanyň hökümetinden talap etmeli zatlar talap etmeýän ýalňyşy. Indi hökümetiň ýalňyşy näme? Hökümetiň ýalňyşy der, hökümetiň etmişi öz ýerine ýetirmeli borçlaryny. Iň urma wajyp borçlaryny şeň ýerine ýetirenoklar. Hökümet organlary. Türkmenistanyň prezident administrasiýasy, Türkmenistanyň prezidenti günnün-güni adamlary üpçün etmeli zatlar bilen, adamlary üpçün etmeli hukuklar, haklar bilen üpçün edenoklar. Olaň hakyny, hukuny goranoklar. Howpsuzlygyny goranoklar. İýmidi üçinçiligini goranoklar, girip çykmak barada hukuklaryny goranoklar. İşlemek, zähmet çekmek barada, söz azatlygy barada hukuklaryny, höp hukuklaryny goranoklar. Indi şol kimiň ýalňyşy? Şonu bir Allahyň üstüne atyp bilermi ýa adat raýatlaryň üstüne atyp bilermi? Şo soragy bermeklik ýa berliksizmi? İkinciden ýanky aýdyşmaýaly, bular ýaly filosofik zady soragy filosofiýanyň nukta nazaryndan teredip görmeli. Ýogurunyp görmeli. O barada da pikir etmeli. Onu hiç kim gadagan edip bilmeýär. Hawa men soragy berjek mysal üçin. Eger adamlar ýalňyşlyk goýberýär bolsa, aýdyllar, filosofiýada näme hil soragy bar? Dünýäň öz guruluşynda bikämillik bar, ýetmezçilikler bar. Diýmek, dünýäni ýaradýanam Allah Taala Hudaý bolsa, absolut bolsa, onu şu yaradyjyň özünde de bir ýetmezçilik barmy, bolup bilermi diýilen soragy gowdalýar. O filosofik konseptlerde dürli hili mekteplerde filosofiýanyň dürli urlaryny ara alyp maksatlaşylýan meseleň biri. Eger adamlar şunday ýaly kemçilikli döreýän bolsa, onda adamyň göz başynda duran şoň yaradyjy absolut bolsun ýa Hudaý bolsun, ýa Allah Taala bolsun. Şoň göz başynda duran özünden kemçilik bar bolar, meselem eger onu öndürýän önümi, ýagny biz şeýle kemçilikli dowýan bolsak, döreýän bolsak, diýilen ýaly bir filosofik soraglar bar. O näme üçin şolar ýaly soraglaryň üstünde biz oýlanmaly? Näme üçin şo soragyň özüni biz goýup bilmeliler? O näme üçin biz gorkmaly? O näme üçin kimdir biri şo soragyň özüni goýulmagyny gadagan etmeli? Hakyňyz barmy? Elbetde hakyňyz ýok. Allah degişli soraglaryň islenli adam bermäge haky bolmaly. Şonu özara ara alyp maslahatlaşmagy, şo soraglaryň üstünde oýlanmagy, öz pikirini aýtmagy, hiç kimden gorkmany aýtmagy da haky bolmaly. Şoňa düşünün. Söz azatlygy diýilýän zat şonam öz için alýar. Demokratiýa diýilýän zat pikir etmäň ýöne bir gaziýet jurnallarda ýöne makala ýazmaga ýol bermeli, emma aýna şu temalary gadagan etmeli, bu temalar goýulmak bolanok teba ol Hudaýa degişli tema, olar ýaly temany goýulmak siziň hakyňyz ýok. Diýmäge hiç kim haky ýok. Hudaýa degişli temanyň biz goýulmak hakymyz bolmaly, ara alyp maslahatlaşmagy da hakymyz bolmaly. Ol diňe siýasat temany goýulmak bilen şäklenen ok söz azatlygy diýilýän zat. Islendik filosofik temalarym goýup bilmeli. Şoňa düşünün. Ondan indi şuň bilen baglanşykly ýene bir ýalypdyrda, ýanky kimiň günäsi bilen sorag barda. Şu Türkmenistanyň halkynyň başyna düşen häzirki ýagdaýlar bilen baglanşykly meselede özüni Allah beýikdir diýip atlandyran bir ýerleşme şo kommentariýalaryň birine şeýle ýalypdyr. Sizler günäli agtarmak isleseňiz diýe %100 günäli haramly ýurtda biriniň gyýdy erkin gelip bilmese, ukuyply sportsmenler özüni dünýä görkezip bilmese, ýydymyzda galan şagalarymyz garnyny doýurup bilmese, daşardakylar islenlik wagt ýydyna gidip bilmese, günäkär haram bolsa, onu bu işleri etmäge ýol berip oturan biz Türkmen halky günäkär dälmidir diýip soraýar. Ene bulam başga bir illeşmediň pikiri. Olay diýär, esasy günäkär, ol haram bolam däl, belki diktatoram däl. Biz diýär, Türkmen halky näme üçin sebäbi biz şo näme etse ýol berip oturduk. Näme etse biz ýol berip oturýarys, şoň üçin jogapkärçilik biziň üstümizde diýär. Ene bu öz pikiri. Şunu gadagan etjekmi? Sen halka dil ýetirýän diýjekmi? Ýok, dil ýetirsin. Hakykatdanam halkyň öz başyndan geçirýän problemasyna halkyň belli bir derejede öz jogapkärçiligi bar. Eger haýsy bir halkyň içinden diktator çykýan bolsa, şo diktatoram ýuwaşlyk bilen kim güýçlenip, kim şoňam gäwa diýän bolsa, kim şolam
Hasam zanny yaman diktator ugurluk gide oturan bolsa, şoňa da ýol berilip oturulan bolsa, şoňa üňüni alyp almaýan bolsa halk. Diýmek şo taýda halkyň we jogapkärçiligi bar. Diýmek şol adama bir häzir näme şu sen halka, türkmen halkyna dil ýetirýän diýip mes şoň sesini temetdirjek bolmalymy? Elbetde de. Bu halky kemsitmek däl, halkyň öz kemçiligini ýüzüne basmak. Halk diýilýän adam abstrakt zat däl, o konkret zat. Ina ýurt var, ýurdun içinde ýaşap beren millet var, halklar var, bir giden naraýatlar var. Şolarym kötenip otýar. Goňşy ýurtlaryň halklary bilen deňeşdirilenler näme üçin bu ýurdun halky has beter kötenýär? Näme üçin goňşy ýurtdaky adamdan hukuklary bilen deňeşdirilenler näme üçin bu ýurdun raýatlarynyň hukuklary has az? Hukuk ýok diýen ýaly aslynda türkmen halkyna häzir bar. O nähil onu beýle bolýar? Bu halkda hukuk barda, bu halkda ýok. O nähil beýle bolýar? Kim oňa ýol berdi? Kim buna karşı ýokarda oturan ýeke adam buna karşı? Ya da halkyň öýde şoňa ýol berdi. Ine şolam lokal mesele, şolam aralyk maslahatlaşylma zatdan beýle. Indi ýene pikirini ýalan illeşlenmeden biri, şol kuwatlary diktator rejimi alyp barýan käbir göräýmäge bir adaty zat ýaly bir çäreler ýola goýýar diýe de soň pikirlenip oturýan bolan şoňam aňarsynda diýe şu adamlary näme diýsek bolar, arkaýyn durmuşdan bir elementar ýöne koýdatlardan mahrum etmek siýasat alınıp barylýar diýe de. Ha bir aýdýa, "Salamu alaykum" özüni türkmen aga diýip atlandyran bir ýerleşimi diýip, "Salamu alaykum Allah'ım arada bu haramda etajly jaýlarymyzyň öňündäki baý wakçalary aýyrtdy." Şol wagtlar onuň näme üçin beýdýänligi hiç kelle gelmändir. Başda men etaj jaýlaryň öňü arasda bolsun, açyk owadan görünüp dursun diýip edenlerler diýip pikir etdim. Ýöne indi munyň sebäbine düşünýän. Sebäbi bir wagtlar ol baý wakçalarda goňşular bilen çaý içip gurrun edip oturýardyk. Dertleşýärdik. Ýöne çağalaryň bagyň içinde oýnap miwe ýerdiler. Ýagny baglyk ýaşaýyş üçin gowdy. Ýöne bu haramyň edýän oýuny adamlar gow ýaşamasynlar. Bir ýerde bileje oturup dertleşmesinler. Agdy bir gatnaşykda bolmasynlar. Özleriniň ýetişdiren baý wakçalaryndan miwe ýemesinler. Diňe bağdardan gymma dalyp ýetenler diýip ýuwuşlyk bilen baý wakçalary aýyrtdyrdy. Indi şu wagtlar goňşu bilen ne gürleşýär, ne de dertleşýär. Hatda öňküler ýaly gatnaşyk kim galmady. Her kim öz öýünden çykman oturýar. Her kim hem şu atlary gaty gow bilýär, ýöne dymýarlar diýip öz adyny türkmen aga diýip atlandyran ine ýyleşlenmeden bir ýalypdyr. Görşüňiz ýaly ine bulam ýene de türkmen halkynyň adamlaryň şeýdip şular ýaly atda dymyk oturanlygyny aýdýa ýöne şular ýaly göräýmägeni bolýa baglary çapyp aýrýanmyşdyr da jaýyň öňünden. Şular ýaly atlarda da diýe görýän şu diktator rejim şu adamlary birikdiräjek, birleşdiräjek, jewitleşdiräjek zatlaryň öňüni almak üçin edýän eken diýip netije çykarýar. Şoň düýbünnet belli bir derejede hakykat bar. Näme şu jaýlaryň öňüne gözellik berip oturan agaçlary kesip aýyrmaly. Näme şu agaçlaryň saýasynda tomdyň ostasynda näme şu taýda adamlar oturup çaý içmelär. Birek bilen goňşu öýdara dertleşmelär. Indi şu häzir baýlary kesip aýyrsaň şu jogdaly aslynda günüň aslynda olaryň şu taýda oturmajagyn belli nada. Şuň aňyrsynda ýaşlar ýaly hilegar planlar bar diýip düşünýär ýanky bilen ýyleşimi. Hakykatdan şolar ýaly pikir etmäge de esas bar. Indi adam hukuklary bilen baglanşykly mesele gelemizde ýene bir zat aýtmaly şo soňky täzelikleň birin bilşiňiz ýaly dekabryň ahyrynda dekabryň soňky günlerinde bizim şu büzmöýünde ýyleşimiz Murat Düşemow ýürüýte beýanat bilen çykyş edipdi ýadyňyzda bolsa. Ýanky Türkmenistanyň kanunynyň berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp men Türkmenistanda syýasy partiýa döretmekli planlaşdyrýan, şonu registrasiýa etdirmekli planlaşdyrýan. Men Adalet Ministrligine barabam şu arada gyzyklanyp gaýtdym, şo taýda şolon kabul edýän güni bar eken. Şo taýda da aýtdylar, başarsaň şular ýaly şerti bar diýip düşündirdiler. Indi men şoň üçin adam gözleýän, adam toplamaklygyň uğruna çykdym diýip beýan etdi. Ondan bu görgüli Murat Düşemow ýere sokanlaram köp boldy. Ol
kim ol ýurdun içinde parça döredür ýaly şu çakaçyny parça döredip bilen barmy 30 ýylyň dowamynda indi sen kim bolupsyň sen onda şolar ýaly edip bolmajak işiň başyna baran bolsaň sen hökman mehmeň agendi sen adam baryn toplap şolaryň eline berjek bolýansyň mehmeň eline dip her hil şol tagatyp gördüler. Hatda biziň opozisiýer diýenlerimiz öňü bilen şol atlary etdiler. Ene ýadyňyzda bolsa Çemenöre diýdi, Döwlet Baýhan diýdi, Rozaway diýdi. Ödemin öldürün aktivist diýip adlandyryp berler, Rozaway diýilýän. Ine men ýa daşary ýurtdan gaçyp atal galjak diýip päderem arda berip bermişler bir ýerlerde. Şola ulan men şoňa garşy hüjüm edýärdi. Sen kim o ýurdun içinde beýdip hereket eder ýaly diýip da şu hereket edip bolan o zat diýip. Ýan han hukuklaryny goýraýjy aktivistlermede çenli çykyş etdi şo taýda. Farid Tuhfatulyny çenli şo taýda Çemenliler bile oturup Döwlet Baýhanlar bile oturup şoňa onan maň diýenlerini ýaly çykyş etdi. Türkmenistanyň içinde on ýaly parça döredip, boljak bolsa dörediler de zat diýen ýaly. Ödem andan hukuklaryny gowrap beren aktivist adam şolunda Farid Tuhfatulyň gaýta aýtmaly, näten kanun taýdan hawa hukugyň bar. Şoňa siňen şükür, ýöne sen hukugyň bozulsa, onda biz arkanda durup bizem sen hukugyň goralymy şol adam. Şol Farid Tuhfatulyň diýilen ýaly adamam şolar ýaly aktivistň arkasynda durmaly, gaýta aýtmaly hawa konstitusiýa tarapyndanam, kanunlar tarapyndanam, hukuk sen tarapynda. Kanun sen tarapynda diýmeli. Hakykatdanam sen parça registrasiýa etmäge, sen döretmäge hakyň we dawa inhabbas ine döretjek bolýmeli şoňa. Eger saňa şoň üçin adar berseler, onu sen waradak meseleni, sen hukugyň waradak meseleni biz nir getirmeli, o ýetirip arkanda durýar diýmeli, onu gaýta bu näme diýär? Şu ýanky gıýbat keşlen gıýbatyna goşulyp Ýok bular ýalda bolup bilmedi, eger şular ýalda iş etjek bolýan adam, mawata onda ol mehmeň adamdyr. Häzir oğlum diýilen ýaly çykyş edýär. Indi şumy adamdan hukugyny goralşy, şumy adamdan hukugyny goraýşy şol adamdan. Ýa-da Farid Tuhfatulyň men şol adam barada da ýüri taýdadym belýär. Indi näme boldy? Şoň eden şol çykyşyndan soň ýanwar aýyny ýeni bir gedek çykyş etdi. Ýaşdan. Men aýtdym ony häzir şey dip goýmaly, sen ýakıtmekler mümkin. Ondan ona azar berip guruldylar. Ondan ýanwar aýynda ýene bir gedek çykyş etdi. Ýöne ondan öň geçen ýylyň tomsunda buny şu opozisiýaň işi bilen baglanyşyk eden çykyş üçin ony şun izolyatora saldylar. Eger bilýän bolsaň biz bu arada da çykyş edip aýdypdyk. Soň indi bir partiýa döretçikdigini elan etdi. Indi adam toplamagyň uğruna çykdy buny. Ben töwere ýöne ýa-da adamdy boldy. Her ädemi adamdy boldy. Indi soňra näme etdiler buny? Ýaň ýakynna. Indi buna häzir onu alyp izolyatora salsalar ýene gaýtadan gowukturjak, täze bu adam parça döretmekden uğruna çykdy. Indi olam biz onu döredip biler diýip söz bermedik. Ýa ol men döretdiýän diýip aýtmady. Men registrasiýa etdirdim hem diýmedi. Men diňe islegim ma diýdi. Şoň üçin adamlar çagyrýan diýdi. Gelin parça döredilinde halkyň aladasyny edelim. Biz häkimiýet agdalyşyny geçirjek bolamyz. Ya biz Berdi Muhammedowa garşy bir uruş etjek, görüş alyp barjak bolamyz. Biz diňe adamlara şolaryň haklaryny, hukuklaryny düşündirmek bilen meşgullanjak diýdi ol. O näme gadagyň işmi? Adamlara haklaryny, hukuklaryny düşündirmek. Indi şo şey dip eden beýanat üçin bunu ýene düşdüler, ahir soň näme etjeklerini, bular näme oýlap tapana meňdeş. Bunu senne ýokanç ketel bar ekenli, bunu zor bilen şu Aşgabatdan 175 kilometr aralykda ýerleşýän Duşok passiýolugyna bir infeksiýon keselagana bar. Şoňa bunu ertip dykdylar. Olam nähil etdiler? Bu Murat Düşemowyň gyýyjygy soň kwatlar üskürip başlapdyr. Oňa bu keselhana ýüz tutýan, buna ýanky bu laboratoriýa barlarlar, geçirýärler. Sen öýkünde inçe kedel bar eken, inçe kedelin wirusy bar diýerler. Sen hökman detsene sen keselhana gitmeli. Ondan o inçe kedelin hem ýürüýte beceriş berýän keselhana Duşokda ýerleşýärmişin. Aşgabatyň özünden töwereginde ýokmuşynda. Indi şuňa adam gaty geň bolup görünýär. O 175 kilometr paýtagtdan daşlykda gidip şo taýda ýatmaly. Bolýa indi buňa beýdipdirler, soňam näme diýipdirler? Sizin hemme maşgala agdalaňyz häzir biz agdalaňyzy biz barlamaly. Sebäbi hemen hukly ýokanç ketel, eger beýleki maşgala agdalaňyz bar bolsa olaram häzir haýdan haý keselhana gitmeli diýip bular barlap başlaýarlar. Indi bilen hiç etinden hiç de tapanoklar. Bunu ejetinden hem beýleki Murat Düşemow hem öýkününden hem hiç de tapanoklar. Oğlan jetinden hem hiç de tapanoklar. Indi buna ahyrdan näme diýerler? Öýkününden hiç de tapyp bilmän indi içki organlaryna geçipdirler. Şo onda da bir infeksiýon näme bar diýär, laboratoriýa bar diýär. Bir merkez bar diýär şo taýda ýürüýte içki organlaryny barlayan. Şo taýda
şonu tomografi diýerler. Tomografi diýilýär da şu organlar. Inni şo taýda geçirilen şol barlygyň netijesi düşenbiň eline berilýär. Ola maňa soňgur kopýasyny uratdy. Şo taýda şo geçirilen barlygyň netijesini teredýär da. Şu diagnoz şu taýda goýulanlar. Şu 17 martda. Şu bular kan özüne teredip görüm şu taýda. Şu taýda Türkmenistanyň Saglygy Goraýyş we Derman Henagat ministrligi diýip ýazylygy. Şu taýda şol laboratoriýaň adresi hem ýok. Adam gysgaçyk ýazylypdyr. IBÖAM diýip ýazylypdyr. Şunu internetde şu duruşunu alyp göçürip ýazýan gonun şulat boýunça hiç bir keselhanada, laboratoriýada bir nemesem barlyk merkezden çykan ok. Üstesine de şu taýda şu laboratoriýaň adresi bolmaly. Şu barlygy geçiren saglyk merkeziniň hökman adresi bolmaly bolýan. Şu taýda şolam ýok. Buň üstesine şu barlygyň netijesinde diagnoz goýup bolşekan Lukman we Lukman. Şolam adyny familiýasyna goýman ýöne çyrşap ruskada çyrşap bir gol goýupdyr. Ol adamam kimdigem belli däl. Ertek gün şu gol menki däl diýip öz goluny goýman başga bir çyrşap gol goýan bolsa suwut etjek gumanam ýok. Indi bu näme hili diagnoz goýýar? Şo Murat Düşemew 17 martda şo taýyp baranda çoğunludaky infeksiýon ketelleriň barlyk merkezi şu. Çoğunludaky infeksiýon ýokunç keteller barlyk merkezinde şunu barlapdyrlar, ýürüte tomografi edip, içki organlaryň hemmesi kadaly şu taýda ýazylyşyna görä. Ýöne diňe bir zat şu taýda hamala şoň aşgadan asly mäzi kelejigi diýen şu taýda şular bir zatlar diýerlerdi. Parenhimiýasyny ýagly invalyusiýasy bellenýär diýä. Bolýar, şu bir termin var şu taýda. Hamana şoň aşgadan asly mäzini bir çişme diýilen ýaly bir kadadan çykma bar ýaly görünýär da. Indi başga ýerde hiç il kadadan çykma ýok. Indi iň soňunda bu näme diýär? Aşgadan asly mäziniň ýagly invalyusiýasynyň garyn boşlugynyň iňçe keseliniň mezedeniyeti bar diýen şoňa diagnoz goýýar. Indi şol iňçe keseliň wirusy hamala şoň aşgadan asly mäziniň hem garyn boşlugynyň ýanky dokumalaryna bar eken da. Indi käbir wiraçlar aýdýar hakykatdan iňçe keseliň wirusy diňe öýkünde däl, ýanky beýleki organlaryňda da bolup bilýär diýerler. Ýöne şu tomografiýa geçirip şoň esasynda şolar ýaly netije çykaryp bolýarmyka? Ana şol Lukman spesialistler üçin soraw. Şu taýda tomografiýa geçirýärler de şoň esasynda da ýanky diagnoz goýýarlar, ondan näme diýerler? Hawat öýkünde ýok, ýöne şu garyn boşlugyny ýanky aşgadan asly mäzlende şu taýlarda bir ýerde bar eken diýerler bu. İňçe keseliň wirusy. Indi sen haýdan haý şu taýy gitmeli, şoňa gitmeli. Olam aýdýar indi bir şu hölen başlaýar. Men şu taýy akydip barada etjek bolýan bolaý mesenler diýip, olay diýär ýanky Lukmanlary men niýe gitmesem näme etjek diýär. Olam aýdýar gitmesem diýär, biz polisiýa jaň etmeli, polisiýa sen eliňe gannaly giydirip, naruşnik giydirip akiderler diýär. Sen hökman gideýmeli, sebäbi sen niýe jemgyýet üçin howply adam diýär. Jemgyýet üçin howply adam diýip ol göçme maňynda da düşünip bolýar. Sen pikiriň, sen ideýaň, sen wagt edip beren ideýaň howply diýip düşünmem bolýar da. Murat Düşemew başda şonu ýaly diýip düşündim diýär da umman. Ondan ahyrdan şonu gününe goýmajakdyklaryny bilen soň rady bolmaly bolýar. Ýöne şu keselhana gitmäke 17-sine men äti ýaşdan Murat Düşemew bilen şu wagt Zoom işläp durka. Men oňla töhfetdeşlik geçirdim. Olam men onu efire berjekdim şonda. Sebäbi öňünden berip goýsaň şolar bir zat etjegem bolsa etmesinler diýip men oňdan haýşem etdim, ýalbardym. Şunu ýadyr bereli YouTube'da goýaly diýip. Sebäbi sen nirden çykarjaklarly, näme etjekdikleri belli däl, o taýp bir akadent oňlar. Ol juşoň ketelhanasyna. Ýöne ol aýtdy, men diýdi ýaman şu enatam maşgalagda alam bana garşy diýdi. Sebäbi gaty gorkýarlar eger sen beýdäýsen hasam erbet bolar diýip. Sebäbi men gyýjygyma meýän uratdylar diýdi da. Oňa da bir zat etmekler mümkin diýip şulaň bir gaharyny getirämeýin diýip öýde ýöne äti ýaşdan ýazdyryp goýdurdy maňa. Birden geljekde maňa bir zat bolaýsa onsoň berdik goýdy. Men şonu ýazyp alyp äti ýaşdan ýazyp goýdum. Indi buny 17-nji 18-nji mart diler. Başda edenlerine de maksimum bir ay töwereg bolarsyň diýipdirler. Bir ay geçýär. Ýok sen keteliň intägem bar diýerler. Özlerim men oňa tawşyrdym, öýden bilýär. Şu ukollarlaryny hökman şu urulýan ukoluň çyşyjyny hem öz ýanynda dögüsinler, görkezsinler. Şoň ýüzündäki ýazgada seret.
Şolatlar görmeýän ödüňe hiç il tanjym etdiräm edip men o haş etdim. Ödem şonu barlap, şu her bir urulayan ukol öd ýanyna şoň çüýşejigini şu taýda açýarlar. Şu taýda şol ýanky şprisi alýarlar da urýarlar. Onuň dermanyňam getirilýän dermanyňam şol hökman şol zawod taýdan öndürilen şoň öd paçkasynda öd gabynda bolsun. Şu açaňda da gör şonu. Şol teň ýerine ýöne derman taýyny görnüşinde getirmesinler diýip olam tawşyryk goýdum. Oňa da gödegçilik edipdir. Ýöne indi buňa şol kesel bam ýokmy indi intägem bilip bolanokda. Indi şoňa bir aý bejergi berýärler. Ýok sen çykmaly, intägem sende bir virus bar diýip ýene bir aý sakladylar, şeýdip 2 aýlap sakladylar. Indi iň soňunda 18-nji maýda iň soňunda şu 2 aý geçenden soň ýanky wraçyň ýanyna bardym. Indi men gitjek diýän bolyn ýok sen ýene de 4 aý almaly diýdi. Pikir edip görüm, jemi 6 aý saklajak bolýarlar. O 6 aý geçenden soň ýene näçe saklajaklar belli däl. Ödem men bilemok diýär, hakykatdan şo kesel mende barmy, ýokmy, onu men wraçdan soradym diýär. Şo men ýanky medisina taryhy baradaky hemme şo kartoçkalamy ber, men şoň kopiýasyny aljak diýdim diýär. Olam ýok, saňa görkezmegem boranok diýdi diýär. Seredim, sene beceri alıp bersin. Sen o arada bir zatlar ýalyp berler, wraçlar o taýda, kartoçka doldurup berler. Senden ondan analiz alyp durlar da ýygy giderli. Şu analiz näme görkezipdir, analiziň netijesi nähili, onuň wraçyň çykarýan netijeleri nähili, şol zatlar hemmeti ýazylýar şo taýda. Indi men şonu görjek bolýan bol, maňa görkezenoklar diýär. Şu menne geçirýän analizler nähili netije berýär, wraç näme üçin şolar ýaly karar kabul edýär, meni ýene galdyrmak barda, görkezenoklar elime de berenoklar. Ondan ahyrdan goşum aldım da çykyp gaýtdym diýär. Ondan ahyrdan halis bolmajagyny bilip ondan soň diýär, onuň dermanynam elime berip diýär. Boruny öýüňde bejer gal, ýönün ha şundar ýaly dermany her gün şunu ýaly ödüm güýçli dermanlar içe. O dermanlaram bilýärmi nähili derejedäki dermanlar şol kimya terapiýe geçirilen dermanlar bar, güýçli dermanlar, saçyny düşürýän dermanlar. Şo derejedäki güýçli dermanlar eken. Eýem saçymy düşürýär diýär, şo içýän dermanlar diýär. Her gün öde 5 tabletka ýaly içmeli. Şo ýanky güýçli dermanlar. Indi şonu öýüne alyp ýalar, şo dermanlaryny öýünde içýärler. Olam öýünde de däl şo gatnamaly ne bilmeýän keselhana gatnamaly. Indi ýöne häzir kawat, indi kan geçenlerine garamadan şo gyýjygy tehen ýedem keselhanada ýatýar. Indi şoňa da alada öldürýär. Olar hakykatdan bejeri bilen meşgullanýar. Ýani göz üçin şo taýda taklap otyrlar. Olam belli. Umuman men diýjek bolýanym mene şu ýöne şoň gaýdyp gelmegi, öýüne gelmegi indi bir näýdim bolsa şahatlykly waka. Şu arada da aýtmagy bana ruhsat beren soň meni häzir aýdyp otyr. Indi bir diýdim bunu gelle oturmaly bolan zatlar diýdim. Indi sen çykyp geldiň, indi bir ýerine ýaky däýmesinler diýdim da. Ana şu maksat bilen aýdyp otyryn. Indi men diýjek bolýan zatym şo başda şoňa aýyplama bildirdiler da, ana şey diýip ay hökümeti işleýänler, näme işleýänler? Hökümeti işleýän bolsa şey diýip bu ýygy adamly bolup şey diýip buňa beýdip ediyet berip oturmazdylar. Heni diýdim şoň her adamy adamdy. Näçe wagtlap internetde işlemedi. Ödem eline şo telefonda internet alýan bolyn şonu göçürýärler diýär. Şo keselhanaň içinden görgül çykjak boldy. Ödem satynam aldım diýär interneti. Şo telefonumy üstünden çykarýarlar diýän bolyn. Şonu da internetim göçürýärler diýär. Näme üçin onu şonu edip otyrlar? O näme üçin şatlyk şyhy farkayn zooma çykyp otyr? O näme üçin murat düşýän fon ýaly dada ýol beren oklar? Ine şu agent boldy bolýarmy? Haныny şoň agent diýip atdakan adamlar siz şoň ýüzüne durup biljekmi siz? Şoňa ýene diýip biljekmi siz şonu ha woten agenttiň diýip? Bir gayratlar. Bağışlayan bolýar. Indi adam hukuklary bilen baglanşykly mesele gelek gelende ýene bir aýdylmaly zat. Ha şol bilişiňiz ýaly geçen ýylyň sentýabrynda Türkmen awatly Nurgölli Hali Kafy tutsak etdiler bilişiňiz ýaly. Onam näme üçin tutsak etdiler? Şol Nurgölli Hali Kaf şol geçen ýylyň Thompsonyna iýul aýynda ýadyňyzda bolsa bir ýeme bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri Aşgabatda barypdy. Koronavirus bilen baglanşykly ýagdaýlary öwrenmek üçin. Şonda Nurgölli Hali Kafyň bir tanışygy şol mehmanhanada eken şolaň bolan bir mehmanhanasynda şolaň suratyny alýar. Şo bütün dünýä saglyk guramasynyň resmiýetleriniň oturan suratyny alýar. Alýar öz Instagram sahypasyna goýýar. O suratym ýanky Nurgölli Hali Kaf göçürip alýar. Ýanky Türkmen News diýip bir ýörüte portal bardyr. Antan kuklaryny goýaryjy ýanky guraman portal. Şoňy berýär. Ruslan Mätiýew diýip şoň administratoryna. Ödem şo Ruslan Mätiýew bilen ondan sen hyzmatdaşlyk edip gelýän oglan eken Nurgölli. Inni şo suraty goýan wadyna ýanky gyýdy çagyrýarlar ilki sorawa. Başda goýan şo bolýar da. Onuň o ýetdine aýrýar suraty. Soň o elbetde onu aýdandyr da, Nurgelliň sahypasyna duruy. Şo näme Nurgelliň sahypasyna ilki çykýar, soň
ýa-ni Türkmen portalyna çykýanda bu surat. Şo suraty ýöne şol aýdýana daşary ýurtdan baran wekilliň suratyny olar bir gizlin gulluň adamlar diýil, olaň suratyny almak bolýar. Olaryň ýöne mihmanhanaň ýanyna çaý içip oturýarlar. Şolaň suratyny alyp senine iýeripsiň diýip başga bir ýerden alan suratyny iýereni üçin indi buňa soraga çekip başlaýarlar. Soňam näme-de aýplama bildirjegini bilmeýän indi bular mehemeler şuň bir kardalan oglany bar eken. Şu ýa-ni Nurgelli başga bir ýerden kardalypdyr. Şoňa batyş görüp koýup, şoň üstünden Nurgelliň üstünden şikayet ýazdyrýarlar da, ine alan bergesini tölenok kezzaplyk edýär, pul ogurlap diýip aýplama bildirip 4 ýyl türme tutsaglany berip geçsine şoň ideýany sentýabr aýynda buny türmäge basdylar. Eýem göz görteli görünip durdy şol oglanyň şol pul ogurlugy üçin basylman ýanky eden iş üçin basylanyny görünip durdy. Ondan näme pulumy o berjek gelýär. O kardalan alan kardyny men berjek diýip maýdypdyr. Entek men ýandy pulum ýok da diýip düşündirjegem bolupdyr onu dinlemän şu kardalan adamy türmäge basýar. Onu elden birinden kardalan diýip türmäge basyp bolmaz. Benim kanalym geçmändir şu kardalanna. Şol geçen ýylyň başyndan alypdyr. Eýem Tomsonda da buny soraga çekip başlaýar. Indi şuň meselesi bilen baglanşykly ýagdaý ahyrdan Amerikan Birleşen Ştatlarynda yerleşýän jurnalistler goragy ýönetim komitet bar. Committee to Protect Journalists, jurnalistler goramak arada committee. Şol ýönetim beýan etdi. Türkmenistanyň hökümetine ýüzlenine may aýynyň 21-ine şuň haýdan hay türmeden boşadylmaly barada beýan etdi. Ine şuň öýden bir bellenilmeli zat, bir pozitiv ädim. Bundan öňem şunday bir çağırış edildi. Olam geçen ýylyň 18-nji dekabryna Fransiýada yerleşýän terhessiz reportyorlar guramasom şu barada Nurgelli barada ýörüýte çağırış etdi. Türkmenistanyň häkimetlerini şu Nurgellini haýdan hay boşatmaklyga çağırdylar da. Umuman daşary ýurt guramalary üns berýär, berenok diýsegem üns berýär, ýene Türkmenistanyň häkimetleri äskermezlik edýärler. Äskermezlik etmeklerini dowam etdirýärler. Ýöne şu bize ýakmaýanlar, biziň tankid edýän adamyz näme şu daşary ýurt guramalarına gerek gelen. Ine siz çağırış etdiňiz. Siz batyş görkezden bolýan, ýüzlenme ýadan bolýan, ta siziň ýüzlenmäňiz dinleýän ýok, olar äskeren ogam. Ünsen berenoklar yerine yetsin, senin edýän talabyňyzy yerine ýetirjegem bolanoklar. Indi 30 ýyl bäri şeýdik gelýär Türkmenistanyň hökümeti. Bir 2 eka bir wakada ünseren bolay masalar hiç ýyly şoňa gulagamallarynoklar hiç zat edenoklar. Indi şundan soň şunu görüp oturýarkaňyz näme üçin şol Türkmenistanyň şol ýanky diktator rejimine garşy sanksiýa girdiň. Näme üçin şu Berdimuhammedowyň daşary ýurtlardaky bank kataplaryny doňdurýardyk. Näme üçin şoň garyndaşlar daşary çykanlar şolar tutsak edýändok. Şu zatlara goşulyp beren haramdadyrlar. Näme üçin tutsak edýändok? Näme üçin beýleki ýurtlara gedek gelenler Belarusiýa diýdi, Iran diýdi, Orsiýet diýdi, Demir Koreýa, Kuba. Olar ýaly ýurtlara gedek gelenler ýöne sanksiýa üstüne sanksiýa. Şolaň döwlet liderleriniň hem şolaň ministrleriniň hem bank kataplaryny doňdurulýar. Olar tutsak etmek barada kararam çykarylýar, her hildatlar edilip görülýär. Emma näme üçin Türkmenistanyň hökümetine ýa Türkmenistanyň diktatoryna gerek gelenler şular ýaly batyşlar görkezlenok ýa sanksiýalar girildi. Ine biz şuňa näme edilip bildirýär? Şuňa da ýüzük aralygy halkara guramalarynyň şu bütün dünýä Birleşen Milletler Guramasynyň ýüzük aralygy şu zatlarda. Şolar etmeli şu zatlar. Indi buň daşyndan ýene bir täzelip 2 gün mundan 21-ine Minskden 200 bolay student ýaşlar Türkmenistana äkedildi. Ine bulam seýrek soňky wagtlar bir seýrek ýola goýulan ýanky uçor gatnawy boldy. Raýatlarymyzy äketmek çäresi boldy soňky wagtlar gat seýrek bolýar. Ine seýreden bu taýda nähil boldy? Edil häzir kowat indi şolar eltilipdir. Indi şu taýda oturan ulan gyýylan tanışlary meňe habar edip oturýarlar. Ine Minskden äkedipdirler Belarusiýadan. 200 bolay student ýaşlar da ertem Türkmenistanyň şäherine palatalary da kypdyrlar. Karantinne oturmaly. Özüm iň zady näme? Şolaň içinde şol Covid'e garşy, koronawirusa garşy 2 tane tanjymalan adamlar amma. Şoňa da seredenoklar diýär, sen tanjymal geldiňmi, tanjyp alman geldiňmi, öldürem Türkmenistanyň häkimetleri aýdan bolýarlar, ýurduň içine girmek üçin indi tanjymal gelmeli. Bolýar. Tanjymal ýa muny barsaň ýene de diýär 3 hepde de, bölüm 2 hepde de diýär, ýa 10 gün diýär, 21 gün näp palatada oturmaly.
Indi häzir şo görgüller ana bitlerini şäherlik ýaly oturmaly şo taýda. Ne o taýda ýuwnar ardynara bir yer bar, ne bir kadaly bir iýmit bar. Şo taýda oturmaly. Ýani gowda şolaň ýanynda ne aýlym bolsa şol telefonlar zatlary bar. Bir habar edip bilýärler, zat etýärler diýip aýdýarlar. Indi bu üstesine de şo käbir studentlerine bu toran okuwlaryny tamamlan ýaşlar bar ekende. Indi şolar gidýeti gelmeýändir. Gidýeti gelip küýsenip oturan adamlara bular äkeden ok. Ýöne gidýeti gelmeýänler wa ýöwedip ellerine den çak şol wizalar amma. Student wiza hem 1 ýyllyk ýaly berýär, 2 ýyllyk berilýär-de. Şoňa tek büfledi gutormady wizaly awlanlar bar, ýa gyýlar bar. Şolaryň okuwlaryny gutorup indi Belarusydan çykyp başga ýurda gitjek bolýanlar bar eken. Hem ellerine bilet alanlar bar eken. Başga ýurda gitmek üçin. Sen Belarusyda sen legal ýerde, kanuny ýagdaýda ýaşap görüň. Elinde wizaň amma, sen propiskaň amma şo ýurtda Belarusyda. Indi bular näme diýär? Şol Belarusyadaky ýanky universitetleň daşary gatnaşyklar bölüm bar. Şolaň diýä dekanlary, şolaň şo departamentin ýol başçylary Türkmenistanyň ilçehanalary bilen ýakyn hyzmatdaşlykdaky adamlar diýär. Türkmenistanyň ilçehanasy näme etdiýse şolary edýär, algaw edýär. Indi Türkmenistanyň ilçehanasy bulara näme görkezme beripdir? Şo universitetiňizde gutoran oglan gyýlary hiç şerik mutnama diýär edin. Şolar şu ýurda Belarusyany terk edip başga ýurda geçjek bolsa geçirme diýär edin de desine migrasiýa gulluguna habar edin de şolaň wiizalaryny ýatyrar diýär edin diýip görkezme beripdir. Indi bu departamentiň ýol başçylary studentlere haýbat atýar. Sizine häzir uçar ýoly goýulýarmy Türkmenistana? Siz şoňa minip ýokman gidämeli. Käbirleri aýdypdyr da ýok, biz Türkmenistana gaýtmak niýetimiz ýok. Biz şu taýda galjakda biz şu taýda resmi wiza aljak, iş wizasyny aljakda ýaşa berjek ýa-da goňşy ýurtlara gitjek diýip aýdýar bolýar. Ýok, siziň goňşy ýurda gitmäge de hakyňyz ýok. Bolmasa biz häzir Belarusyň migrasiýa gulluguna habar edip, siz hiç ýer çykma diýär edersiz. Biz içlenip ýurda gitjek bolsaňyz, siziň öňüňizde begot bolarlar, siziň soň şähere görürler diýip bir de haýbat atýar. Şey dip iý berilen adamlar bar ýa-da Türkmenistana. Ellerini başga ýurda gitmek üçin alynan biletli oglanlar, gyýlar bar eken. Şolary häzir mejbur edip ýanky uçara mindirip goýberýärler. Özlerem şo Türkmenistanyň ilçehanasyny görkezme tesatyny ne diýär? Şo Belarusyň universitetiniň resmiýetleri diýär şuny. Haýbat atyş. Ana şuny ýaly nemeler bar, problemler gynansak da. Indi o beýlek tarapdan nämedir gitjek diýip garaşyp otur. Ana Türkiýede näçe adamlar bar? Gitjek diýip oturan adamlara uğradan oklar gitjek gelip ellerine resmi wizasy bolup başga ýurda çykjak bolýar, buňa bir gün alýarlar. Ine adam aradak alada diýil ýani. Üstesine de şo ýaňy öňün ana 21-ine şo Minskden uçar. Şo bir ýaş olan şo tak mejbur bolup barypdyr. Onu edipdir. Goşunam taşyrypdyr görgüli. Näder studentler habar edip otur. Goşunam taşyrypdyr şo uçarada. Edil şo näme aeroportyň şo içine girmeli ýerine algap çykyp gaýdypdyr. Şondan gaçyp gaýdypdyr, ýurda gitmejek bolup. Goşuny tawşyrandan soň, ondan şo taýda samolyot ýanky goşuny tapmak üçin, goşuny ýydan almak üçin 1 sagat ýaly samolyot giz düşdi diýär oglanlar. Şeýdi bana köýsenip berdi. Hem şunu ne ben çağılamady, ne gidýeti gelen ok. Ya bilýärler şo taýyk barsaň dowlukka baran ýaly bolýan. Bir giýeň soňam sen daşyndan çykjak gumanyň ýok, şonu bilýärler. O içine girenlerem çykyp bilen ogana ine nähil boldy? Ine ýaňyakynda ine aýdyň masalan biri. Gazakistan, Gazak aýatlary bar. 2 aýatly, goşar aýatly götürüp beren bir giden aýatlary bar. Şolaň bir topary ine ýaňyakyn Gazakistanyň hökümetiniň öz ýoly goýan ýanky otly gatna goýan şolar üçin iý beren otlusyna minip Gazakistana gaýtyp geldiler. Öllerim ýurtdan çykanlaryna edil dogdukdan çykan ýaly, türmeden çykan ýaly ağlap, eňräp ine dogan garyndaşlar bilen görüşýärler. Bu teredin bilen. Ine şulo Gazak raýatlary, Gazaklar. Ine 300de oloy, ine 200den ograk adam çykyp gaýtdy. Türkmenistandan. Ine şu ýolagçy otlusyny Gazakistanyň hökümeti gurnady. Bu Türkmenistanyň öýde gurnany okpany. Gazakistanyň hökümeti gurnady. Ödem näçe wagt ýaly şo ýurtdan çykjak bolup köýsenip zordan çykan Gazaklar şular. Näme şeýle bular yüzläp çykyp gaýdýarlar. Ýaşar ýalylar o ýurtda. Diňe Gazaklar da Türkmeniň özünde ýaşar ýaly bolmady. Häzirne gurokçuluk gelip şu ýylyna meýdanyna otam ýok zat, marlar gyrylýar diýär. Aýagyna ilata mindi şu öýlerine bar bolan mallarym häzir soýup otyrlar.
Şolar bir häzir ölmäkäler şonu etini urtatyp birlady edinelli. Indi kiýil näme bolmaly? Şuň aladasyny diýen hökümet bam, hökümet şuň urunda hi bir beýan etdimi? Et meselesinde, süýt meselesinde näme hil çözjek? Şu barada hi bir beýanat bilen çykyş eden ministr boldumy? Ýok. Şu problemaň bardygyny boýuna malanoklar, emma ullukan problema şu. Häzirim baglar miwesiz otyrdy. Baglar miwesiz otyrdy häzir. O göwüne mesýär diýe ýerde, emma baglarda häzir öňüm miwe ýok diýe. Üzümma emma alma erik armut diýilen zatlaryny ýok diýe. Indi şu zadyň aladasyny diýýäm Türkmenistan hökümeti hiç şu problemany boýuna alyp bir çykyş edip adamlara bir çykalga görkezýärmi? Ýok. Hamala edil ýöne bir hökümet däl ýaly, ýurdam ýurt däl ýaly. Ýöne indi daşary ýurt, goňşy ýurt bilen deňeşdireliň, däne şu zatlaryň foňundan näme diýe? Öňün 5-nji gün hepden 5-nji güni bir halkara konferensiýa geçirildi. O halkara konferensiýa Ýewra-Aziýa ykdysady bileleşiginiň konferensiýasy boldy. Şonda ine bizim goňşy ýurdumyz bolan Özbegistan prezidenti Şafkat Mirziýew ýörüýte beýan bilen çykyş edip, ähli Ýewra-Aziýa ýurtlaryny inni serhetlerini açmaklyga hemem howa we demir ýol gatnawlaryny, ödem ýolagçy howa we demir ýol gatnawlaryny ýola goýmaklyga çagyryş etdi. Goňşy ýurdun prezidenti aýdýa, tutuş regionyň ýurtlaryny, Ýewra-Aziýa ýurtlaryny çagyrýar. Indi ýollaňyzy açyň, demir ýollaňy da açyň, ýolagçylar üçin howa ýollaňy da açyň diýip çagyryş edýär. O diňe bir öz ýurdunyň ýanky serhetlerini açanokmy? Olaň ýolagçylarynyň aladasyny edenok, oň bilen şäklenenok. Halkara halkara derejesinde goň beýleki ýurtlaryň liderlerini çagyrýar, şeýdiňinde bir ýolagçylar kötäp oturmaň, indi gidip geler ýaly ediň diýip çagyrş edip otur. Ödem öz halkyna, öz adamlaryna eýe çykyp geljek adamlar getirip otur. Biziň haramda adamymyz näme diýär? Öz ýurdunyň, öz raýatlarynyň aladasyny edenok, daşary ýurtda galanlar, bir getirenok, içinde galanlar daşary çykaranok, ellerine wiza alsyn, sen daşary ýurda näme işlemäge sen iş alypdyrlar, oň bilen näme iş ýok. Ine iki ýurdun döwlet liderleriniň ýöne iki tane döwlet lideriniň, goňşy ýurdun döwlet liderleriniň syýasatyny şey diýip alyp deňeşdirip görüň. Yer bilen gök ýaly tapawdy bar. Yer bilen gök ýaly tapawdy bar. Biziň akmagymyz näme diýip otur, o goňşy ýurdun lideri näme diýip otur. Indi açyň diýär, ýola gatnawlaryny, demir ýollary sen açyň diýip otur, ana Mirziýew. Ana lider. Ondan bu sözüne näme diýär? Türkmenistan hökümeti gaýta beterden beter kararlar kabul edip otur. Indi bular näme edipdir? Alawaýlara diýär pasport we paýok berilmek barada karar kabul edip. Ölerim açyk görkedenok onu. Häzir ýöne durmuş iş ýüzünden şonu amala aşyryp başlapdyrlar. Ine Türkmenistanyň Azatlyk radiýasynyň ýanky Türkmenawatdaky, Lewapdaky habarçylaryň birine habar berýär da. Buna ýöne tägem barlak görmeli, ýöne deslapky maglumaty görä. Şu diýär ýanky adamlar diýär kimde alawa iti bolsa, şoňa diýär resmi nama alyp başlapdyrlar. Olam näme üçin alynýar? Şu resmi nama tasdiklama bolan ýagdaýynda sende alawa iti bar diýip. Şol alawa itiňe aýda 10 kilograma tok budyny düşýärmişin, 30 kilogram arasynda tügü düşmeli. Hemem her gün 5 tane bu hanka 5 bölek şöre almaga senin hukugun boljak. Şoň üçin indi diýär adamlar özlerini alawa iti ýok bolsa diýär, şol ýanky veterinar doktorlardan ýa degişli idaralardan indi şolara para berip men bizde alawa itini şunu alawa iti bar diýip ýanky ýaly resmi nama alýarlar diýär da. Para berip onam näme üçin diýerler? Şoň üstü bilen görgüller paýok aljak bolýar. Ýmit aljak bolýarlar şol arzan bahada. Indi itin üstü bilen bular eklenjek bolýar. Indi adam ýerine görülmän itin möhümligi, ýanky itin gymmatyny has adamdan hem ýokary çykyp o içe berilýän paýoklaryň sany, möçüri, has hem adama berilýän möçürlerden köp bolupdyr. Indi gödegine götürüp görüň adamlar, bu adam indi bu lider, bu haramzada size näme diýip otur? Siz iççe de ýok. İçe gowuna har berilmeli, emma siz bilen deňeşdirilende içe has köpetse nahar berilmeli. Ödem näçe etse ene tugum berilmeli. Toğun buğdu verilmeli. Şu näme görkezýär? Sizi iççe de görenok şol adam. İççe de görenok. Näme üçin kim ýol berdi şoňa? Elbetde siziň özüňiz ýol berdiňiz. Elbetde siziň özüňiz ýol berdiňiz.
Şoň üçin indi şuň çykyşymy Hatice Akgül diýip bir illeşmeden men geçenki çykyşlarymyň birini aşagyna ýazan kommentariýaty bilen jemleýädim diýär. Men bula ýalmaşgalan pikir bilen alalaşýan diýiljekler. Ýöne şula ýalmaşgalan aýdan ladyny belli bir olanurjy, belli bir derejede olanurjy zat bar diýip pikir edenim üçin men şuňky gepleşigimi şoň ýalan tesiri bilen tamamlamakçy. Ne bu näme diýär? Elbetde biziň bu illeşmeli gaharlandyrak ýazypdyr ýöne pikirleniň bu näme diýär? Türkmeniň ata-babalary edermen, mert birleri bolan bolsady, şol mertlikden hökman ganyňyzda ýa-da geniňizde galardy bir adajygan bolsady. Dinleýän, Türkmeniň diýe ata-babalary edermen, mert birleri bolan bolsady, şol mertlikden hökman ganyňyzda ýa-da geniňizde galardy bir adajygan bolsady. Tak şo samyrdaman biziň ata-babalarymyz eýle bolupdyr, beýle bolupdyr diýip. Siziň ata-babalaryňyz bara bir kişini ayagyndan çekip yıkıp bilse şondan lezzet alan mahluklardır. Olar diktatordur. Olar diktatordy. Hey yer ýüzünde biziň ata-babalarymyz ýaly gepleme diýip aýallaryň agzyny daňyp goýan millet barmy? Bugün inni geplemege ugrunjak bolýaňyzmy? Geplemege ugrunjak bolup ýörşüňizmi? Gijagalan bolaýmaň biraz. Goýunlar diýip bilýär. Bu tetirler menki däl, bu illeşmeden beýiriniň tetiri. Illeşmeden beýiriniň tesiri şu. Şu aýal maşgalan ýalan tesiri bilen siz alalaşýarmy? Ya şuň ýalan tesirinde nähildir olanur zat barmy? Men şuň gün şu soragy size bermek bilen şu gepleşigi tamamlaýar. Men söýüp dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.